Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmeler. Şun hormat prezident we Gurbanly Berdimuhammedow minister kanadanyň başganyň käbir orunwatararynyň Aşgabat şäheriniň hemme welaýetlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgamy arkaly iş masalyny geçirdi. Oň dowamyny sebäpleri durmuş ykdysadyny ötürmek maksatnamasyny bellenirilen wezipleri ýerine ýetirmek, möhümlüğini owy hujurly işlerine geçirmek, şeýle-de öňde boljak bayramçylyk şäherlerine taýýarlyk görmek bilen baglanyşykly meseleler garaldy. Hormat prezidentimiz sanly ulgamy arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň paýtagtymda gödekçi edýän orunmasary Durdulyýew hemde Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjewi güni aragatnaşyga çagyrdy. Aşgabat şäheriniň häkimi şu günler paýtagtymda alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän disgalardaky guruluşlaryň depkinlerini ýoklandyrmak boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Şeýlekem Aşgabatyň 140 ýyllyk bayram münasibeti meýilleşdirilen şäherleriň maksatnamasy hakynda hatabat berildi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň baş şäkeri hormatly prezidentimiziň iýlikderli tagallaty netijesinde dünýäniň owadan we ýaşamak üçin amatly şäherleriň gataryna öz orny pogtalanyrdy. Şonuň bilen baglykda şäherde şany senleri münasip derejede garşylamak maksady bilen ägir türlü işler alınıp barlýar. Häkim disgalaryň gurulşygyny bellenlen möhletlerde tamamlamak, paýtagtymyzy tomus mögzümine dol derejede taýýarlamak orna maksatnamalaryň işleriň amala aşyrylýanyny habar berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyny, ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şany 30 ýyllyk bayramyny münasip derejede garşylamagyň wajypdygyny öňçekdi. Hemde bu ýurda alınıp bolýan işleriň häzirki döwrüň tarabyna laýyk gelmeligini belledi. Ýurdumyzyň baş şäkeri Dugrawap we tazyşky üsýan şäherleriň gataryna öz orny barka pogtalandyrýar. Şonuň bilen baglykda paýtagtymyň durmuş ulgamyna möhüm ähmiýet berilmeliler. Aýratynda ak mermerli Aşgabatyň dürli maksatly diskalarynyň Dugrawap derejede durandyrylmagyna, işleriň tazyşky gurulmagyna üren jogapkärçilikli we hemme taraply itaatly çemilişilmeliler diýip döwlet başçylygymyz belledi. Bu wagtda häkime birnäçe taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz mektep okuwçylarynyň tomutky din jarş mögzümine, şol bir wagtyň özünde soňky davralaryna taýýarlyk işleri utgoşukly alınıp barylmalylar diýip bu gurda degişli görkezmeler berdi. Soňra vice-premier Durdulyýew gödekçi edýän düzümlerini şu günler alınıp barýan işleriň ýagdaýy, aýratynda ýurdumyzyň dürli künjeklerini, şol sanyna paýtagtymyzda şany senler münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän disgalardaky işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Döwlet başçylygymyza hatabat dinläp, Turkmenistan paragatçylyk we ananşmagyň watanşygar bilen geçýän ýylyň her bir günniň uly üstünlikleri, täze ýeňişlere beslenmeligini aýdyp, tutuş ýurdumyzda bolşýaly, paýtagtymyzda alınıp barýan gurulşyklaryň bellenlen möhletini tamamlanmagy, olarda ýokary hil derejesiniň üpsün edilmegi bilen baglanyşyk meseleleriň hemişe ünis merkezinde saklanmalygyny belledi. Şonuň bilen baglykda halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowlanmagyna we ýurdumyzyň öňümçi kuwatlyklarynyň artdyrylmagyna, şol bir wagtyň özünde gurulşyk senagatynyň ösüşine möhüm ähmiýet berilmeliler diýip hormatly prezidentimiz bu wagtda vice-premiere birnäçe anyk görkezmeler berdi. Döwlet başçylygymyz ak mermerli Aşgabatyň 140 ýyllygy we mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli meýilleşdirilen medeni köpçülikliň şäherleriň ähmiýetini belläp, olarda ýurdumyzyň häzirki döwürde ýeten derejesiniň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öz beýanyny tapmalygyny aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Müşrikowy güni aragatnaşyga çagyrdy. Vice-premier häzirki döwürde Aşgabat şäherini ösdürmek, gurulýan disgalaryň dolanyş düzüminiň işini ykdysat taýdan kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bellençäli Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli ýaşaýyş çaýlarynyň 140-synyň ulanmaga berilmek meýilleşdirilýär. Şunda ýaşaýyş çaýlarynyň ýokary amatlyk derejesi, onuň ykdysat taraplaryna möhüm ähmiýet berilýär. Şeýlekem paýtagtymyzyň çäklerine garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli köp sanly binalary, şol sanyna Dugrawap teýilgäkleri, ýerasty geçelgeleri, kaşaň mehmanhanalary, Magtymly Pragynyň heykelini, tögdäg we hyzmatlar toplamlaryny, başga da dürli maksatly disgalaryň we binalaryň birnäçesini ulanmaga bermek meýilleşdirildi. Şu noktaý nazardan ähli disgalary we binalary dolandyrmagyň ykdysat taraplary, şeýlekem olaryň işine sanly goýmagyň mümkinçiliklerini dolu ornaşdyrmak möhüm şert hökümine kepitlendi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, milli ykdysadiyetimiziň ähli pugdaklarynyň, şol sanyna şäheriň tazyşky ösüşine degişli wezipeleriň esasy ornuna durmalydygyny belledi.
ayratina bina edilen yaşayış çaylarına amatlalık, elitirlik ýaly ugurlar ayratin wajib bolmalylar. Şonda adamlaryň ýokary derejeli ýaşaýyşynyň üpçün edilmegi bilen baglanyşyk meselelere mühim ähmiýet berilmeliler. Meýilleşdirilen işleriň taýýarlanan taslamalaryň öz wagtyna amala aşyrylmagy, olarda sanyl gomyň işiň ulanmagy mühim wezipe bolup durýar. Şunun bilen baglanykda täzeçil tehnologiýalar häzirki zamanyň sany ulgamy, şäher düzümini durandyrmakda bolýar. Adamlar üçin zerur amatyklary üpçün etmekde aýratyn beýahfitidir diýip hormatly prezidentimiz bu bagtda anyk taşyklar berdi. Sanly ulgama arkaly geçirilen iş maslahatyny dowam edip, soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň oýsynagy toplumna gödükçe diýen ornatary urad geldi hemde vilayetleriň häkimlerini güne aratnaşyga çagyrdy. İlki bilen Ahal vilayetynyň häkimi Gurbanow vilayetyň akin meýdanlaryna alınıp balyan işler, gallar ogna taýýarlyk, diýene ýan kombaýnlaryň, awtologlaryň dol güýjüni işledilmegini gazanmak, galla kabul ediş bölümleriniň taýýarlyk derejesi barada hasabat berdi. Şeýlekem häkim vilayetyň gowy çeklen meýdanlaryna ýygyk işleriň geçirilişi, obazlyk teňkelerini we gurallarynyň büýükdensiz işini üpçün etmek, yer alma we göýük bakça ekinlerini üsürip geçirmek, şol burwatyň özüni pile öndürmek boýunça belirlenen meýilnamany berja etmek, o milli maksatnamasyna laýyklykda meýilleşdirilen işleri öz wagtyna we ýokary hilli geçirmek boýunça alınıp balyan işler, şeýlekem şany telleri münasip garşylamak, soňky davrlaryny guramaçykly geçirmek ornuna amala aşyrylýan işler barada hasabat berdi. Hasabatyň başyna şeýlekem watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylyg münasibetli ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen disgalardaky gurulşyk işleriň depkinlerini güýçlendirmek ornuna ýerine ýetirilýän işler barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, goýça ýygyk işler bilen bir katarda buğday eklen meýdanlarda alınıp balyan agrotehnik çärleriň öz wagtyna geçirilmeligine üns çekdi. Gallar ona guramaçykly geçmek, buğday yöneljiler bilen hasaplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegini üpçün etmek bilen baglanyşykly meselleri bir gödükçilikde taklamak taşyrdy. Vilayetde yer alma, göýük we bakça ekinlerini ösürip yetiştirmek boýunça belirlenen agrotehnik çäreleri öz wagtyna geçirmek, yerleriň hasyllygyny artdyrmakda mühim ähmiýeti bolan suw tygyşytlaýjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak, ýurdumyzy durumjy ykdysadydan ösürmek maksatnamasyna meýilleşdirilen işleri öz wagtyna we ýokary hilli ýerine getirmek döwrüň mühim talabydyr diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Bu wagtda häkimi anyk taşyklar berdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz şany telleri münasibetli meýilleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçyk derejesiniň üpçün edilmeligini aýtdy we degişli görkezmeler berdi. Soňra Balkyn vilayetynyň häkimi Atakalliw goýçylaryň sadyşly ösüşini üpçün etmek boýunça durumçy geçirilýän çäreler, akinler edilýän ýygyk işler barada hasabat berdi. Yer alma, togan we beýleki göýükinlere ýygyk işleri degişli derejede alınıp barýar. Şol bu watyň özünde gallar ogna işledijek teňkeleri ýokary derejede taýýarlamak, galla kabul ediş bölümleriniň büýükdensiz işini ýola goýmak boýunça zerur işler alınıp barýar. Şeýlekem göýük we bakça ekinlerinden bol hatyr almak ornuna agrotehnik çäreleriň ýokary hilli ýerine getirilýänini aýdyp, häkim öňde boljak şany telleri münasip derejede garşylamak boýunça maksatnamalaryň çäreleriň durumçy geçirilýänini bellädi. Şonuň bilen baglykda şany telleri münasibetli medeni maksatnama işlenip taýýarlandy. Häkim pili taýýarlamak boýunça alınıp balyan işler bir önümiň şertnamalaryň borçnamasyny üstünlikli ýerine getirmek babatda görülýän çäreler barada hem hasabat berdi. Häzirki wagtda vilayetde gant şogunlarynyň ekşini belirlenen möhletlerde guramaçykly geçirmek ornuna toplumlaryň işler ýerine getirilýär. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, goýça ýygyk işlerine ulanýan obaglyk teňkelerini dol güýjüne işledilmeginiň, akinlere edilýän ýygyk işleriniň öz wagtyna geçirilmeginiň we onuň agrotehnik kadrlara alaýyk gelmeginiň mühim talap bolup durýanyny bellädi. Döwlet başlarymyz gallar ogna kombaýnlary, awtologlary kabul ediş bölümlerini dol derejede taýýarlamagy taşyrdy. Milli liderimiz ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumjy ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasynyň we o milli maksatnamasynyň çäklerini öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmegiň wajypdygyny belläp, bu urda alınıp balyan işleriň häzirki durum talabyna alaýyk gelmelidigine üns çekdi. Watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylyg münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen disgalaryň gurulşygyny belirlenen möhletine tamamlamak üçin degişli düzümleriň sadyşly işi üpçün edilmelidir diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Bu wagtda häkimi bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Daşoğlu vilayetynyň häkimi Nazar Muradow häzirki döwürde vilayetde alınıp balyan işleriň ýagdaýy, goýçylary we akinler edilýän ýygyk işler barada hasabat berdi. Şeýlekem gallar onu görülýän taýýarlyk, mögümde olanjak obaglyk teňkeleriň taýýarlyk ýagdaýy barada aýdyldy. Şonuň ýaly göýük we bakça ekinlerinden şol sanyna yer almadan bol hatyr almak ornuna degişli çäreler amala aşyrylýar.
Hatawatyň başyna şeýlekem o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri degişderizde ýerine getirmek, şonuň ýalyna mukaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk münasibetli, ulanmaga berilmek meýilleşdirilen disgalardaky işler barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ekrançyk meýdanlaryna alınıp balyan agrateng şäherleriň öýe wagtyna we ýokary hili geçirilmeginiň geljekki bol hatyryň netijesini ölçüp çekip, bu wagtda ýöňde durýan wezipeleriň durumşa geçirilmegine ýören jogapkärçilikli çemilişilmeligini belledi. Şeýlekem ýurdumyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli vilayetde ulanmaga berilmek meýilleşdirilen dürli maksatly disgalaryň gurulşygyny ýokary hil derejesi üpsün edilmeliler we olaryň belirlenen möhletlerde tamamlanmagy möhüm talapdyr diýip döwlet başçylarına aýtdy we bu wagtda häkime anyk tawşyklar berdi. Soňra Lewap vilayetiniň häkimi Amangelliýew vilayetin ekrançyk meýdanlaryna alınıp balyan işler, aýkynlary, gowaçlary edilen iýdegi işleri, gallarogna kombaynlary, awtomobilleri we kabul ediş bölümlerini taýýarlamak hemde pili öndürmek boýunça ýaýbanlandyrylan giňmeçeli işler barada hatabat berdi. Şeýlekem yer almadan we beýleki göýök bagça ekinlerinden alınýan hatyryň mukdaryny artdyrmakda möhüm ähmiýeti bolan agrateng şäherleri ýokary hili we guramaçykly geçirmek ugruna ähli derur tagallalaryň edilýändigi barada hatabat berildi. Şeýlekem häkim o milli maksatnamasyny durumşa geçirmegiň çäklerini alınıp balyan işleriň ýagdaýy, tomutky din jarş möhümini taýýarlyk, şanly senleriň hormatyna meýilleşdirilen medeni köpçülikliň şäherler, şeýle wilayetde medeni tepdilerini geçirmäge görülen taýýarlyk hemde watanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygyny münasip derejede garşylamak we bayramçyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilen disgalaryň gurulşygyny ýokary hil derejesini üpsün etmek ugruna ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gowaçydan, bugdoýdan we beýleki kinlerden bol hatırlanmakda möhüm ähmiýeti bolan ähli agrateng şäherleriň öýe wagtyna geçirilmeginiň ekrançyk medeniýetini ýokalandyrmaga, almy sahasy çemeleşmegiň we gurulyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen disgalaryň işine bir gödökçüligi ýola goýmagyň wajypdygyny belledi we bu wagtda häkime anyk tawşyklar berdi. Döwlet başçylarymyz tomutky din jarş möhümine ýokary derejede taýýarlyk görmegiň wajypdygyny çekip, vilayetiň din jarş tagaldyş merkezlerine, çağalaryň wagtlaryny gyzykly hemde peýdar geçirmekleri ugruna ähli derur şertleriň üpsün edilmeligini aýtdy. Şonuň bilen baglykda hormat prezidentimiz häkime anyk görkezmeler berdi. Şeýlekem milli liderimiz atyrly däbe göre şeýle medeni tepdiliginiň Lewap vilayetine geçiriljekdigini, halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna möhüm ähmiýeti bolan bir şäheriniň ýokary guramaçyk derejesiniň üpsün edilmeligini belledi. Soňra Mar vilayetiniň häkimi Anaberdiýew häzirki döwürde alınıp balyan işleriň ýagdaýy, gowaçlary we aýkynlar edilýän iýdegi işleri, ekrançyk meýdanlaryny tuwaş suw bilen dol üpsün etmek boýunça durumşa geçirilýän şäherler barada hatabat berdi. Gallarogunda işledilecek kombaynlary, ýük awtomobillaryny taýýarlamak işleri baty depkinlerde alınıp balýar. Olaryň we galla kabul edýän bölümleriň möhümçili işini üpsün etmek maksady bilen ähli şäherler amal aşyrýar. Vilayetde pili öndürmek boýunça meýilnamany üstünlikli ýerine getirmek ugruna degişi işlere giň gerim berildi. Hatawatyň çäklerine şeýlekem watanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilen disgalardaky gurulşyk işleriniň vilayetiň din jarş tagaldyş merkezleriniň taýýarlyk ýagdaýlary barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, owagjak teňkelerini we beýlik gurallary gallarogny taýýarlamak boýunça alınıp balyan işleriň ýokary guramaçyk derejesiniň üpsün edilmeligini belledi. Şol bir wagtyň özünde gowaçanyň we aýkynlaryň iýdegi işlerine möhüm ähmiýet berilmeliler. Vilayetde şanly senleriň münasip derejede garşylanmak ugruna derur tagallar edilmeliler diýip hormatly prezidentimiz belledi. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylarymyz şanly senler münasibetli gurulýan davrlarda bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň öýdüşleriň belentliklerine tarap anamly gadam urýan ýurdumyzyň ýeten derejesiniň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öz beýany tapmalygyny belledi we meýilleşdirilen şäherleriň ýokary guramaçyk derejesine geçirilmeligine üns çekdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Habarlary şu günleri ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp balyan işleriň ýagdaýy, gowaçy we aýkynlara degişli derejede iýdek etmek boýunça ýaýbanlandyrylan toplumlaryň şäherler, şeýlekem gallarogna guramaçykly we belirlenen möhletlerde giýişmek ugruna alınıp balyan giňmeçeli işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gowaçanyň, bugdoýyň we beýleki kinleriň bol hatyryny üpsün etmek boýunça alınıp balyan işleriň agrateng kadrara dolu alaýyk gelmeligini belledi. Hemde vice-premieri we wilayetleriň häkimlerine belirlenen wezipeleriň üstünlikli ýerine getirmegi, ýurdumyzyň ähli kunjaklaryny adyk bolşygynyň üpsün edilmegi we şanly garaşdyrylmagyň 30 ýyllyk bayramynyň münasip derejede garşylanmagy babatda bir näçe tawşyklar berdi.
Hormatly prezidentime Sanul Omarkaly'a geçirilen iş masagyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan taglak, bir karar watanymyzyň güllläp etmeginiň, halkymyzyň abadançylygynyň we bagtyar durmuşynyň beýikligine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Paýtagtymyz Aşgabat şäherine adam hukuky boýunça 2021-2025 ýyllar üçin hereketlen milli meýilnamasynyň durmuşa geçirmegine başlanan maslahat boldy. Olu jemgyýetçilik guramalarynyň merkezi binasyna geçirildi. Maslahaty Milli Geňeşiň Mejlisiniň we halk maslahatynyň jemgyýetçilik guramalarynyň köpçülikden habar beriş terişleriniň wekilleri, Turkmenistany adam hukuklary boýunça ygtybarly wekil, adaletçi, şeýle-de ýokary okuw mekdepleriň rektorlary, talip ýaşlar gatnaşdylar. Maslahada halkary guramalarynyň ýurdumyzy işleýän wekilhanalarynyň ýolbaşçylaryny çagyryldy. Maslahada gatnaşyjylar öz çykyşlaryny Turkmenistanlaryň konstitusiýon hukuklarynyň we azatlyklarynyň durmuşa geçirilmeginiň öpçün edilmegi, şeýle-de milli kanunçylygyň umumy kabul edilen halkary namalaryna laýyklykda kämilleşdirilmeginiň hormatly prezidentimizin ýolbaşçylygyna amala aşyrylýan we döwlet adam üçin diýen şygaryny öz beýanyny tapan, oňun özgörtmeler siýasatynyň möhüm uğurlarynyň hatarına durýanlygyny belediler. Awraýly guramalar ilkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Guramasy bilen köpürli hyzmatdaşlygy işleňleşdirmeň milli hereketleriň meýilnamasynyň möhüm uğurlarynyň biridi belenildi. Şoň bilen baglykda insanperwer uğurun Turkmenistanyň we Birleşen Milletler Guramasynyň arasynda ýola goýulan netijeli hyzmatdaşlygyň möhüm bölegi nyktarly. Şunu ýurdumyzyň bu ulgamdaky halkary borçnamalaryny hemme taraplaryny we gyşarnyksyz ýerine ýetirýän Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklarynyň ählumumy jarnamasyna beýan edilen hemem adamyň milletleriň we halkyýetleriň hukuklaryny öpçün etmegi, şeýle-de gorumagy gönükdirilen esasy ýöreliglerini özüne jemleýän döwlet hökümine ikrar edilenligi aýdyldy. Milletler Birleşiginiň dolu hukukly agzasy bolmak bilen Turkmenistan esasy konwensiýalary we halkara hukuk resminamalaryna goşuldy. Birleşen Milletler Guramasynyň biniýatlaryň konwensiýalaryny, hemem beýleki köpürli umumy kabul edilen namalaryny berja etmäge yrarlygyny tasdiklamak bilen Turkmenistan halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça ädimler edýär. Muňa Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji sessiýasyndaky öňe süren ornam şaýatlyk edýär. Şonu insanperwer ulgam netijeli iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň iler tutulýan uğurlarynyň bir hökmüne kesiplenildi. Ýurdumyzda hereket edýän halkary guramalarynyň wekilleri Turkmenistanyň dünýädäki işiň ornuny, şoňalym hökümetiň adam hukuklaryny öpçün etmek ulgamyna tagallalaryna ýokary baha berip, hormatly prezidentimizin insanperwer ulgamdaky gatnaşyklary ösdürmäge gönükdirilen netijeli başlanýyşlarynyň ähmiýetini, şeýle-de wajypdygyny bellediler. Maslahatda halkary guramalary bilen hyzmatdaşlykda taýýarlanan hereketleriň milli meýilnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek boýunça öňde durýan wezipeleriň ähmiýetini ýetirli. Ilatyň hukuk medeniýetiniň derejesini ýokarlandyrmak, degişli maglumatlaryň ählisine eleterligi giňeltmek esasy wezipeleriň hataryny görkezildi. Bu bolsa adam hukuklaryna gollaw bermek boýunça milli mümkinçilikleri pogtalandyrmaga, şeýle-de olary halkary ülgülerine laýyklykda gorumaga gönükdirilendir. Şunun bilen baglykda awraýly halkary guramalary ilkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Guramasy, şeýle-de onuň düzümlüğün bölümleri, ýurdumyzda hereket edýän halkary guramalary we beýlekler bilen gatnaşyklary pogtalandyrmagyň wajypdygy belenildi. Turkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde ýurdumyzyň syýasy parçalaryň we jemgyýetçilik guramalarynyň gurnamagyna geçirilen maslahat adam hakdaky alada döwlet siýasatynyň baş ogurdyr diýilip atlandyryldy. Şanly garaşdyrmydan 30 ýylynyň bellenjek şu ýylyny, şeýle-de Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýylynyň öňsýrasyny hormatly prezident bilen täze neşir edilen Ak şäherim Aşgabat adly kitabynyň tanyşdyrylyşy barasy Ahar welaýatynyň ama şahar kunjyny ýokary ruhunatykda hem işiň ýagdaýda geçýär. Ahar welaýat häkimliginiň guramagyna geçirilen tanyşdyrylyşy baralary munyň aýdyň misaly boldy. Dawaral maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimizin Ak şäherim Aşgabat adly kitabynyň neşir edilip halkymyza gowuşmagy bagtyar el günümüz üçin ajaýyp toý sowgady boldy diýip bellädiler. Täze kitabyň bölümleriniň paýtagtymyzyň ajaýyp kunjaklarynyň dürli görünçli suratlary bilen bedelmegi, çapkana işleriniň ýokary derejede ýerine ýetirilmegi, Aşgabatyň şöhratly taryhyna degişli gymmatly maglumatlaryň ýerleşdirilmegi eteriň ähmiýetini, many mazmunyny artdyrýanlygyny we baýlaşdyrýanlygyny gowunç bilen aýtdylar.
Şeýle-de azaýyp kitapdaky owadan suratlanan paýtagtymyzyň gödel ýerlerine öz bolşly syýahat etmäge mümkinçilik döredýändigini bellädiler. Kitabyň girisinde nusgawy şahyrymyz Magtumul Pragynyň eşit adam dogan ýerlerin gaýry mehriban ýurt bolmady diýen goşgy tetirleriniň ýürekleri aýratyn ýakym döredýändigini bellediler. Täze kitabyň tanışdyrys dawaralaryna çykyş edenilen belleşleri ýaly. Hormatly prezidentimiň täze ajaýyp kitabynaky Beýik Ýüpek ýolunyň uğruna ýerleşen bu şäheriň taryhynyň 100 ýyllyklary ulap gidýändigi. Oň eteginde ýerleşen gadymy Parfiýa döwletiniň paýtagty Nusoy galalarynyň dünýäde bolan şöhraty dogrusundaky gymmatly maglumatlar barada da gurrunlar etdiler. Şahatlyk şowkunda geçirilen dawaraň dowamy welaýatyň medeniýet we sunugat saatlarynyň şeýle-de ahal welaýat ýörüýti sunugat mektebiniň talipleriniň ustatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym saatlaryna ulaşyp gitdi. Belentden ýanglanan aýdym saatlar we tanslar Türkmenistan paragatçylygyň we nanşmagyň watany ýeli, ýurdumyzyň kuwatly ösüşleri, Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllygynyň hemde gödel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygynyň bayram edilýän günlerini şeýle ajaýyp kitap peşkeş beren hormatly prezidentimize tüýs ýürekden alkyşlanan beýany bolup ýürekler ornuşdy. Tanışdyrys dawaratyna gatnaşyjylar umumy adamzat ähmiýetli, paragatçylyk söýjüligi, agdybirligi esaslanýan parasatly syýasat alyp barýanlygy üçin milli liderimize alkyş sözlerini beýan etdiler. Häzirki döwürde ýurdumyzyň owy hojalygyna sanly ulgamy ornaşdyrmak, ýerleri işläp taýýarlamak, täzeçil usullaryny, öňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak, önüme önerjilen girdijilerini ýokurlamak boýunça anyk çäreler durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň telekeçi daýhanlarynyň berent maksatlary eýleme urnaky işleri ýokary ruhanatligi besenýär. Ýurdumyzda gazanlayan üstünlikler täze belentlikleri öz bolşly badalga öwürlýär. Owa hojalygynaky häzirki möhkemleýin işleň sağlaşyklanyp barylmagy ýokary netijelen garawydyr. Şunda häzirki zamanyň öňde barjy usullarynyň ulanmagy netijelen hasy ýokary bolmagyny üpçün etýär. Ajaýyp usat halal önümleri hojak jemgyýetiniň göwgörüş gazanlanan gowuşa meýdanlaryna hatarara bezergi işleriniň sanly ulgamy arkaly amala aşyrylmagy belent tepkitleri bilen berk baglydyr. Telekeçi daýhanyň aratyna ilkinjilen hataryna sanly ulgam boýunça iş alyp barýan bu hojak jemgyýetiniň hünärmenleri degişli ordaky gollawlar üçin hormatly prezidentimide hoşallyk bildirýärler. Möhkemleýin owa hojalygy işleriniň agrotehnikanyň ähli talaplaryna laýyklykda ýokary derejede amala aşyrylmagynyň bol hasyl almaň esasy uğurdugyny tezribeler tasdiqlaýar. Ekrançylyk buğdagynyň mekanizmleşdirilen işlerine sanly ulgamy ornaşdyrmaklyk, buğdagy sany tehnologiýalary we telematik ulgam arkaly dolandyrmaklygy esaslanýar. Bu tehnologiýalar ekrançylyk buğdagyny ýerine ýetirilen işleň maglumatlarynyň merkezleşdirilen görnüşde toplanmagyna, saklanmagyna, teljerilmegine we gaýtadan işlenmegine kimde günnelik önümçilik işlerini talap laýyk alyp barmakda amal taýdan ygtybarly esas bolup durýar. Bu ulgamy iş ýönüne ulanmaklyk buğdakda innovasiýany ösdürmekligi, dünýäniň öňde barjy kompaniýalarynyň öňürýän kämil tehnikalaryna netijeli peýdalanmagy mümkinçilik berer. Ýurdumyzyň owa hojalygynyň ekrançylyk buğdagyna sanly ulgamyň işleri aýratyn ähmiýetlidir. Owa hojalygyny sanlylaşdyrmak, ýerleri işläp taýýarlamagyň täzeçil usullaryny, öňde barjy agrotehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça anyk çäreler durmuşa geçirilýär. Buğdakda giňmeşörli özgörtmeliň netijesinde owa sena toplumynyň düşöňütligi ýokarlanýar. Şeýlelikde owa sena toplumyny injenerçilik tehnik taýdan üpçün etmek meseleleri täzeçil usulla çödülýär. Turkmenistan toprak kuwa şertlerini gabat gelýän täze görnüşde kuwatly tehnikalar satyn alýar. Häzir gazanlayan üstünlikler milli liderimiziň owa sena toplumynyň himme taraplaýyn ösüşini, owa hojalygy önümlerini önerjileri ýygyderli gollaw berilmegine gönükdirilen öňden görjülikli siýasatynyň aýdyň netijesidir. Hormatly prezident ýurdumyzda ýüpekçiligi ösdürmek, ýüpek gurçuklaryny göwne jaý ýa etmek hem bolup ýyly hasylaty taýýarlamak barada öňde goýan güýplerini ýerine ýetirmekde. Mara welaýatynyň ustat ýüpekçileri hem Turkmenistanyň owa hojalyk we daşky şow gorumak ministrlerining Mara welaýat ýüpek önümçilik birleşiginiň işleri göwne jaý işler durmuşa geçýär. Welaýatyň ustat ýüpekçileri Turkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watany ýylynda ýüpek gurçuklaryny göwne jaý ýa etmek bilen bir hatarda yetiştirilen pile hasylyny döwlet harmanyna tapşyryp başladylar. Ýurdumyzyň owa hojalygyny esas urulan biri bolan ýüpekçiligi ösdürmek we ýokary hilli pile hasylyny taýýarlamak işleri şu günüň esasy wezifeleriniň biri bolup durýar. Dokma tenagat üçin gymmatly çyýmal hasaplanýan bol pile hasylyny taýýarlamak işlerine Mara welaýatynyň ýüpekçileri münasip goşun toşýarlar. Turkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watany ýylyna welaýatyň ustat ýüpekçileriniň ýüpek gurçugynyň ýokary hilli tohumlary hemde ýeterlik tut bilen öpçün edilmegi netijesinde Mara welaýatyny ýüpek gurçuklaryna ýydak etmekde oňat görkezjiler gadanylýar.
Şu mewsumda Mar vilayet ýüpek önümçilik birleşiginiň işçileriniň taýlaty bilen gurçuk tohumlarynyň 10.423 gutosy ördülip, vilayetin ýüpekçilerine irgödüginen ýetirildi. Vilayetin ýüpekçi maşgalalarynyň ýokary hilli gurçuk tohum bilen üpçün edilmegi, ýüpek gurçuklaryna agrotehnikaning talaplaryna dogry laýyk ide edilmegi, ýüpek gurçuklarynyň ýeketäk iýmit gory bolan tut ýapraklarynyň taşytly hem netijeli peýdalanylmagy, ussat kärenneçi ýüpekçilere mewsumuň dowamyny ahlakly dähmet çekmeklerine, gowy hilli pile hasylyny taýýarlamaklarına uly mümkinçilikler berýär. 2021-nji ýylda pile taýýarlamak barada şertnama baglaşan daýhan birleşikleri, daýhan hojalyklary, ussat ýüpekçiler bu möhüm işlerde ahlakly dähmet çekip, pilen bol hasylyna taýýarladylar. Ýüpek gurçuklarynyň pile almak işleri aýratynam vilayetiň Tagtabazar, Terhedabad, Bayramaly, Sakarçägi, Oğuzhan etraplaryna guramaçylykly arnyp barylýar. Bu etraplarda mewsumuň dowamyny ýüpek gurçuklaryna ide etmek işleriniň talaba laýyk ýoly goýulmagy, ýüpekçilere garaşylýan pile hasylyny almagy uly mümkinçilik berýär. Vilayetiň ussat ýüpekçileri Merjen paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk hemde mukaddis garaşdyrlamyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň bellenjek ýylyna 410 tonna ýokary hilli pile öndürmek maksat edilýär. Şol öňde goýulan maksada ýetmek üçin vilayetiň ýüpekçileri ýokary hilli pileni döwlet garmanyna tapşyrmak işlerine aýratyn öns berýärler. Häzirki wagtda vilayetiň pile kabul ediş bölümlerini tejribeli ýüpekçileň şu mewsumda ihlat edip ýetişdiren hemde dokma tenagaty puda üçin gymmatly çeýmal bolan pile hasyllarynyň ilkinji kilogramlaryny kabul etmek işleri guramaçylykly ýoly goýulýar. Şu ýyl döwlet garmanyna pile tapşyrmak baradaky beren tepkide eýlemekligi maksat edilýän vilayetiň rehmetçileri ýüpekçileri ýurdumyzda ýüpekçiligi ösdürmekde alyp barýan belent maksatly işler üçin mehriban arkadagymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormat alymlar, Nortoy ýurdumyň aýtan we paýtaht Aşgabatda 19-njy maýda saat 20-den 20-nji maýda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat hulunyň berýän habar bilen tanyşyryň. Balkan vilayatyna adkem bultqawl demrad kulmataran teleskontu 9.4 metr ýetýän şemal öwserup, howa gejesine 15-20 gradus gündüne 30-35 gradus kenary etraplaryna 23-28 gradus maýl bolar. Ahar vilayatyna adkem bultqawl demrad kulmataran teleskontu 8-13 metr ýetýän şemal öwserup, howa gejesine 17-20 gradus maýl gündüne 32-37 gradus ysy bolar. Mar vilayatyna adkem burtqawl demrad kulmataran teleskontu 9.4 metr ýetýän şemal öwserup, howa gejesine 16-21 gradus gündüne 31-36 gradus maýl bolar. Leba vilayatyna ütkapyan burtqawl demrad kulmataran teleskontu 9.4 metr ýetýän şemal öwserup, howa gejesine 18-23 gradus gündüne 31-36 gradus maýl bolar. Daşo vilayatyny ütkapyan burtqawl demrad kulmataran teleskontu 8-13 metr ýetýän şemal öwserup, howa gejesine 16-21 gradus maýl gündüne 32-37 gradus ysy bolar. Paýtaht Aşgabatda az bultqawl demrad kulmataran teleskontu 8-11 metr ýetýän şemal öwserup, howa gejesine 20-22 gradus gündüne 34-36 gradus maýl bolar. Ýurdum boýunça maý aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşyrýar. Ede watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine todan bölejikleriniň meşhurnyň hadadan 8 oturum artmagy bilen baglanyşly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän öňüýsü täsirleriniň öňüne almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hemme ýaz pasanda howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, pasaly göräge inmegi maslahat berýär. Merhanylaşlar, bu düzgünleri berk berjaýetseňiz, ýylyň islenip pasanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şunun Watan Habarlary peşinde jemleýäs. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe aty Watan Türkmenistan ähli bagatlarda ötüşür ösenýär. Ähli ötüşüň ödünine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, izleýär.